bolsun rozanyňyz, rozanyňyz kabul bolsun, tutýan rozalaryňyz, dilegileriniz Allahyň Hudaýdan kabul etsin. Men şu gün efir edýän ýörüýti şol Iranyň meselesi boýunça, Iranda gaty şalt ýagdaýlar ütkepdir, gaty şalt ýanky hadiseler bolup geçýär. Şonuň üçin bir gijikli informasiýa bereýin ýa-da. Birinji bilen Iranyň hökümeti, ýa-ni parlamenti hökümeti bombalandy. Olar barmy ýokmy belgisi ýok häzirçe. Ol 3 bilinýän adam, ýa-ni Humeyni 3 tane adam bellädi özüne direk. Olar bombalandy, olar öldü diýip habar bar, ýöne entek İran hökümeti habar berdi. İran hökümeti hemme yaraglaryny, ýagny İsrail'e ve İsrail'e bolýan ýa-ni Amerikan bazalary bar döwletler garşy ulanýar. Şu ýerde bir belli bir soraw ýüze çykýar. Eger Türkmenistanam ýa-ni urşy bolýan bolsa, ýagny Amerikanlar bilen işleşen bolsa Türkmenistan bombalarmy İran ýa ýok? Bul açyk soraw, mu häzir jogap bolýanok, ýöne menen günde jaňlaşýan bir näçe edek ve onuň pikirçe Muhammed Ağa spesialist İran boýunça biz bombalar diýip pikir edýär. Şol Türkmenistandaky Amerikan ilçihanasy bombalanýar ve şo ýerde baza bar bolsa, ýa-ni bombalanýar. Bizim pikirimizçe Sputnik ýa-ni suratlar Irana berilýär, Rossiýa berýärmi, kim berýär belgisi ýok, ýakda berýärmi. Ýöne onuň niýe bombalamalygyny ýa-ni habar bar we şo ýere bombalanýar. Şol uruş ýa-ni Amerika, İsrail we İran uruşy dine şu 3 tane döwletiň arasynda däl, ine mysal üçin Kiprdaky bir gaýy tutdular, olam ýa-ni bazada duran, Fransuz bazada duran gaýy, Fransaň prezidenti çykyş etdi. Biz gaýy berýär, frigady berýär, ýa-ni Kipra şo ýerde bazalarymyzy goramakda. Ve şol uruşa goşulýar Fransa. Goşulýar diýip ýa-ni aýtdy. Kömek edýär, goşulýar, arar nähili goşulýar men aýdyljaka ýöne goşuljagyny habar etdi, goldajagyny habar etdi. Ne şu ýaly gysa eger aýtsak, İran hökümeti allygyna Dubaýa urýar, allygyna ýagny şol Persis zalywdaky neft bazalary, Persis zalywdaky Amerikan bazalary urýar, beýleki döwletler. Muň esas maksady hawos töretmek, bahalar neft gazyň bahalaryny galdyrmak we dünýäde açyk energetik hawos töretmek. Energetik hawos töretse onda Hytaýda derrew kriz başlaýar, ýa-ni narxlar galýar. Onun sebestоймость, ýa-ni öndürilen haritlaryň bahasy gatip eger elektroniýa we gaz neft galsa, şol esasy 30-dan 70% çelli öndürilen ürünün ýa-ni sebestоймостьna girer. Onu olan bahasy galar, olar ne konkurent bol we kriz başlar Hytaýda. Hytaý hem şol uruşyň şu ýaly gidişini isleýän ok, ýöne ine gynalsam şu ýaly bolup dur. Indi ors döwleti boýunça aýtsam, siz bilýäňiz BRICS diýen bir birleşik bar, Ýewropa birleşigi ýaly. Şoňa ýa-ni Hytaý, India, Rossiýa we İran, Pakistan beýleki döwletler girýär. Şu döwletlerde şu döwletleriň möçberi, ýa-ni halk sanynyň möçberi Ýewropa birleşiginden uly. Amerika bilen Ýewropany bile goşsaň şondan hem uly. Ol uly birleşik. Ýöne şo ýerde ýa-ni birleşikde şundan 2 ýyl mundan Lavrov hem Putin hem aýdypdy. Biz Iranyň strategik partnerligi boýunça kontraktga baglaşdyk. Biz hökman şoňa bir çösle kömek eder diýip boýnallar. Ýöne şu günde Peskov çykyş etip aýtdy, Rossiýada BRICS boýunça biziň kontraktlarymyz İran bilen biz şu kontraktyň esasynda biz mecbur däl, ýa-ni İran hökümine kömek etmäge. Şoň üçin ors çekildi. Ors çekildiğinin sebebi esasy onun häzir rezervi az, ýagdaýy pes. Ýa-ni uruşmak ýagdaýy pes. Bu bir 2 ýyl pozatsa, ýa-ni dursa şo ýerde nesip bolsa diýen. Şo ýerde ors öz goşunlaryny ýa-ni täze bir derejä geçip bilýär. Häzirlikçe gatgy goşuldy. Ortaň goşunlary öňkü ýaly reaktiv däl. Ukraina, İranyň hem ýerden bombalanmany görüp, ýa-ni bez limit, ýa-ni gyzyl liniýalary taratman bombalanyny görüp, olam Moskwaň daşdöwrüni bombalap, ýa-ni Moskwany we şo regiony energetik krizge getirdi.
Häzir hadisalar yaman çal turunu var ya, biz şonu beýan edip ýetişemdik, dogry aýtsak, şoň üçin iň esasy kulçuboy zatlar biz edýäs, beýan edýäs. Ne şeýle ýagdaý bolup geçýär. Kommentary ýazsaňyz hökman ýa-ni söwünip ýazmaň sebebi YouTube aýrýandyr, bizem aýrýas. Söwünip ýazsaňyz ýa kanal ýap bilýärler. Şoň üçin nähili garşylygyňyz bolsa da, ýa gollugyňyz bolsa da ony hökman ýa-ni edebi dilde ýazyň. Şo sebäplen siziň kommentariýaňyz galýar. Erbet bolsun, maň garşy bolsun ýa başga ýerine garşy bolsun tapawul ýok. Ýöne edebi dilinde ýazsaňyz kommentariýa galýar. Indi ýene bir zat belläkleşik bolýan Pakistan eger İran'a ýadyny ýa-ni raket atylsa biz İran golap bizim atar şo döwlet diýip olum urşa ýyp başlady. Ýa-ni olum gorýar. Beýle köp problem var Pakistan bilen Afganistanyň arasynda. Şu ýerde bir konflikt başlady. Şol uly urşa ýetermi ýetmez bellilen. Şol 2400 kilometr çeldi burun ýa-ni çäre agatnaşyklary bar. Serhat agatnaşyk bar. Şo ýerde eýen bir näçe wagtdan bäri Afgan hökümeti, Afgan goşunlary, Afganyň adamlar şu çergetdäki Pakistanlara çözup atyp lad edýärler. Şondan Pakistan o ýa-ni Kabuly vurdy, raketalar bilen vurdy. Entek uly bir urşa giderim, şu zatlar ýöne bu bir ýatan konflikt, şu konflikt galyp bilýär. O men bu zatlar näme düşündirýärler? Türkmenistanyň daşyndaky konfliktler Türkmenistany krize getirip mümkün getirerim. 80-90% şunu getirir diýip men pikir edýän. Diňe Türkmenistanda bütün Merkez Aziýa. Sebebi bir topor zatlar, ýa-ni İran tarapyndan bu tarafa serket goramasak, ýa-ni migrantlar geler, ubeşi dilemene geler ýa-da şo ýerden bizim men öňküräk aýtyp geçdim. Bizim ykdysady kommunikasiýa ýollarymyz, ýa-ni targowy, sowda ýollarymyz ýapylyp bilýär. Ya şu wagtlary ýa-ni bir näçe wagtlyk ýapylyp bilýär we bizim ýa-ni sowda ýollarymyz öňkü meçherde urunup bilinýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň geljek kriz şu günne eýem gazyň bahasy 700 galdy. Türkmenistan üçin amatly ýöne Türkmenistan gynansa ham Hytaý bilen kontrakty bar, bahasyny çalyşyp bilenok, şu bahada durur. Şoň üçin bizim üçin bir uly bir ýa-ni avantaj ýok. Häzirlikçe sebebi men öňe ýazyp iki diktator ne sowdany oňup bilýärler, ne açyk konkurensiýa tarapynda sowda bilýärler. Bular ýa-ni uly döwletlere bagly sebebi özleri syýasatçy bolman soň öz strategiýasy, prinsipi, özüniň fundamenti bolman soň beýlik döwletlere bagly bolup ýörler. Öňe Russiýa, indi Hytaý, oňa Erdogan, şu häzir Amerikanlar geldi, olar bagly. Türkmenistan'dan informasiýalyk, Türkmenistan öz şerhetini berkediýär, bir topar harby maşinlar şerhet tarapa geçýär, Beherden Göktepe tarapa ýolanýar. Maglumatlar şol harby samolyotlaryň urşa gatnaşýar, ýa-ni ýa aňardan gaýdyp gelýär, ýa gidişin şo tarapa geçýär, garar İran tarapy gelýär. Ine bizim territoriýamyz, şol asman territoriýamyz şol urşa ulanýar. Şoň üçin biz şu urşuň içinde biz öňem Amerikanlara ruhat berdik, ýa-ni owanyp öz goşunlaryny getirmäne mümkin öz ilçhanalyny ýa-ni usulyny çek bolup getirenler, onu men oň belgisi ýok ýöne harby ýa-ni goşunlar, harby samolyotlar Türkmenistana geldi. Ve Türkmenistan howasy ulanýar, diýmek Türkmenistan şul urşuň içinde. Biz neutral bolmaly, bizim üstümizden ne samolyot geçmeli, ne ýükler geçmeli, ne harbylar geçmeli, biz neutral döwlet ýöne. Men öňem diýdim, 2014-nji ýyldan başlap 2020-de hasam bütün dünýä howpsuzlyk arkitekturasy bozuldy, Putin bozdy 24 fevralda Ukraina çözdü. Ine şondan soň her kim indi bozmany öwrenli, hiç kim ona şerden ok, onuň ýa-ni çykarýan howpsuzlyk geňeşiniň kararlaryny şerden ok, häzir wagt güýçliňki. Bul bir gysga wagtda bolar. Şo gysga wagtda ýagny howpsuzlyk arkitektur, bütün dünýä howpsuzlyk arkitekturasy gurulmasa ýa fundament goýulmasa intek gider durar. Meniň pikirimçe 30-njy ýyla çeldi şu ýaly konfliktler, gysga tiz konfliktler bolar durar we 30-njy ýyllarda biz bütün dünýäde täzeden stabilnis, ýani stabilnis etmek üçin täze
hopsuzlyk arkitekturasy gurulur döwletleriň arasynda. Onuň esasynda ýa-da başga bir guruma dörer gurulur. Oňa çelli häzir ine her bir döwlet özüniň güýçlerini ýa-da kuwatlandyrmaly we özüniň serhetlerini saklamaly. Inni öňkü ýaly ýa-da garaşdyrlyk, bitaraplyk odatlar hiç kim terlerok üns berişini ýaly. Hatta ine Fransaň prezidenti eýýän täze ýa-da suňa şanyny ýüzýän karlykly ýa-da täze zahar etdi. Täze tehnologiýa boýunça we Ýewropa, Germaniýa, Fransa, Ýewropa döwletleri öz harby çykdyjlaryny köpeldiýär, harby güýçlerini berkedýär we harby güýçler inni gerek bitdik edýär sebäbi öň budatlara hiç kim ünslenokda sebäbi parahatlyk bar. Ne şu ýaly aýtsam, ýalyn kommentarda öz pikiriňizi kim Iranda ýaşan bolsa, ýalyn kommentarda näme habarlar bolsa, şuň akşam nesip bolsa Muhammed Özüleninde çykyş eder we akşama gelin hemme täzelikleri size habardar eder. Hoşta bolun, özüňizi goraň. Ýeni bir aýtjaklarym biz ine şul Ramazan aýyna güýçlenmeli, türkmen halky we şul iksan jellaty gurbanyny terdar ýok etmeli. Şonuň üçin men siziň hemmeňizi cuma namazyna çağırýan we tawara namazyna çağırýan. Her gün akşam meçitler gatnap başlaň. Görkezim köplüğüňizi egerde üýüş başlasaňyz şul iksan jellat gaçyk gidýär. Biz şu gelýän tolkundan peýdalanyp öz watanyny azad etmeli. Öz döwletimiz halkymyza bermeli. Şonuň üçin Ramazan cuma namazyny biz hükman köşke wariata şular tutsak edýär. Ýöne oňa çelli biz şonu etjek bolsak biz eýýäm tawara namaza barmaly. Biz tawara barmaly meçitlere. Biz meçitleri eýýäm podgotовительный baza hükmünde ulanmaly we meçitlerden biz ýörmeli. Meçitlerde biz eýýäm özümüzi öz öýümizde ýaly duýmaly. Ýagny şo ýerdäki satylan mowlalarmy, emhemeşliklermi şolar başga bir öýüne baran ýaly bolmaly. Biz bolsa öz öýümizde baran ýaly bolup bir-birini tanap başlamaly, bir-birini gepleşip başlamaly we şoňdan ýörüş etmeli bol. Şoň üçin tawara namazyna ýagny her gün akşam agdyňyzy açan soň barın meçitlerde şo ýerde oturuň, gürleşiň we ine gan döküşsüzlük etjek bolsak ine şundan başlamaly. Men size haýyş edýän. Nähip bolsa ýene bir arada bolýan men Paryjda ine de arkamda Bazilik Montmartre ýa-ni nemen Fransadaky Paryjdaky ýerleşen iň uly meçitleriň biri Bazilik Montmartre. Ne şunam görkezýän size. Bolýa indiki çykyşlara çelli hoşta bolun. Hemeňize jansylyk arz eden we Ramazan aýyna tutýan oralar kabul bolsun we dilegleriniz Allah jazajan arzuwlaryňyzy size etsin. Hoşta bolun.